Türkmenbank kartlaryny Türk bankomatlary ýuwdýar. Kartlar iýesine gaýtarylmaýar. Studentler kötenýär. Türkiýede bilim alýan onlarça türkmenistanly student Türkmenistanyň banklarynyň alan Visa bank kartlary arkaly pul nagdlaşdyrmakda özleriniň dürli kynçylyklara duçar bolýanlyklaryny aýdyp şikaýet edýärler. Olaryň maglumatlaryna görä, käbir türk banklary Türkmenistanlaryň bankomatlary tarapyndan ýuwdulan bank kartlaryny ýzyna gaýtaryp bermeýär. 10-njy sentýabrda Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşan bir türkmen studenti Türkmenistanyň daşary ykdysady iş bankyndan berilen Visa tölew kartyndan özüniň Türkiýede pul nagdlaşdyrmak hynançyklary barada maglumat berdi. Ol howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde mergenleyip tutulmagyny sorady. Mergeniň maglumatyna görä, Türkiýanyň Istanbul şäherine bankomatlar Türkmenistanyň banklarynyň berilen kartlary ýuwdýar. Käbir Türk banklarynyň şahamçylary Türkmenistanlaryň Türkiýedäki bankomatlar tarapyndan ýuwdulan kartlaryny ýzyna gaýtaryp bermeýärler. Ol azatlyga ýetiren maglumatyny onlarça türkmen studentiniň şeýle kynçylyklary başdan geçirýänliklerini habar berdi. Mergen 19 awgustda Türkiýanyň döwlet ýeçiligindäki Halk Bankynyň Istanbuldaky bankomatlarynyň birinden Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyndan berilen Visa kart arkaly pul nagdlaşdyrmaga tynanýar. Ýöne onuň bank hasabyna öz sözlerine görä ýeterlik derejede maliýe serişdesi bolanlygyna garamazdan pul nagdlaşdyrmak hynançygy netije bermeýär. Türkmenistanyň banklarynyň berilen bank kartlary arkaly häzirki wagtda bir gije günlüğüň dowamyna Türkiýede takmynan $20 möçberine pul nagdlaşdyryp bolýar. Mergen 23 awgustda Türkiýanyň İş Bankynyň Istanbulda ýerleşýän şahamçylarynyň birinäki bankomatdan türkmen kart arkaly pul nagdlaşdyrmaga tynanýar. Ýöne bu hem netijesiz bolýar. Bankomat kartymy ýuwutdy. İş bankynyň şahamçasyna barsam olar kartymy bermeýärler diýip mergen gurrun berýär. İş bankynyň işgäri özleriniň bu mesele bilen bagly Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen habarlaşanlyklaryny, türkmen banklarynyň ýuwdulan kartlary ýzyna bermezligi tawsyranlygyny aýtdy diýip mergen gurrun berdi. Ol şeýle ýagdaýlarda azyndan 20 goly Türkmenistanlynyň türk banklaryna öz kartlaryny aldyrmagyndan özüniň habarlydygyny aýtdy. Azatlyk radiosunyň bu mesele bilen bagly Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankyndan kommentariýa almak hynançygy häzirlikçe netije bermedi.